öýlengün. Ýigit halyň garrylyga salayyn diýsen öýlengün. Ketkudalyk enni şerin hylaýyn diýsen öýlengün. Ketkudalyk gözel ýoldur. Gaýgy garrydar, gam öllür. Ýigitlik bir gyzyl güller solaýyn diýsen öýlengün. Öý ýyl gerek, ýorgan nüşek, perden pentdir aýarly şok, ýüke werdişgär, bod eşek bolaýyn diýsen öýlengün. Gelersen oýnap dalaşyp, galersen gama bulaşyp, hasrata derde ulaşyp galaýyn diýsen öýlengün. Joşgun edersen ýödüňden, aýyrlar sen hoş ýadyňdan, tükenme derdiň ýydyndan ýeleýin diýsen öýlengün. Ötür ýigitlik zamanyň, getir garrylyk dumanyň, dünýäniň ýagyşy ýamanyn bileýin diýsen öýlengün. Ýigitlik bir gyzyl gülşen, garrylykda ýeşer röwşen, guzok gara ýowşan ýolaýyn diýsen öýlengün. Magtym guly, gedip her tay, etmeziň jahanyna perway, Peygamber sünnetün berzay kılayın neyden öýlengün.